السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين شفيع المذنبين إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى هما نذن طاعات عبادة لنذي صالح أمل لنذي خدايتين وترشق لنذ ومحبة لنذ وتمام دعاء خير لنذ. Kışın gecelerine, soğuk havalarda, ızgıyıp duran vaktlarına Allah Teala'nın rızayeti, Resulullah'ın yaşayışından dinimiz dünyamıza bir bereket bolar, yüzümüze ve kalbimize nur bolar deyip dostların elinden tutup bir avadan suratını uyuşup oturmak elbette büyük Allah'tan lütf ve inayet ve rahmettir. İnsanın yaşayışına, akıllar ve fikirler küfelerin zamanına, insan özünün hoşluğu yer dediğini bilmeyeni, avarra olup yaşap birin zamanına, beni yoktan bari getiren büyük Rabbim Allah Teala'nın dinine ve onun ahirin iyi veren Hatemun Nebiyyin olan Muhammed Habibullah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iyiliğine düşmeğine ve onun mübarek yaşayışına elbette dünya ahir saadet badip da hakikat tanafı yapışıp da öz dünya ve ahiretin abad etmek bir devir elbette gününmektir. İnşallah Huday köklüdüğünden bir gecede de Peygamberimizin 58. yaşının ahirki aylarına bolan bir vaka ve 59. yaşa geçenne de bir ulukon bir sahabalarını bir yana iyi veriye, onu bir vakalar düşüye, dünya boyunca senetli ve muteber tarih ve hadis kitaplarda dakik sabit bolan görünümlerden. Deslapki bolan vaka 5. Hicri'da, yani gözümüzün nuri Resulullah aleyhissalatu vesselam Medine-i Münevvere'ye baranın 5 yıl geçip ahirki aylarına enemiz Hazreti Zeynep binti Cahş şonunla izdivac ediyor Peygamberimiz. Yani mun ev yanına enemiz Ummu Seleme'di. İnni bir enemiz odallı bir Zeynep diye bir anası vardı. Ola 4-5 ay yaşap dünyadan geçti. 2 tane enemizin adı Zeynep, Peygamberin 2 tane anasının adı Zeynep. Biri Ummul Mesakin Zeynep, ola basımlıkta dünyadan geçti. İkinci Ummul Müminin yeni bir Zeynep var. Ol Peygamberimiz 58. yaşının ahirki aylarında. Şu enemiz Zeynep bilen izdivac etmeğine bir ilmi, bir kavv bilmeli gürrünleri var. Şun üstünne gürrün kân molansan, 22. para Sure-i Ahzab'da
şu izdivaç barada gurrunlar ayalarken 21-nji paraň ahyrky we 22-nji paraň awwalky sefelerini kan şu Hazreti Zeynep bilen gurrunlar bolupdyr. İnşallah Hudaý köklediginden muhtasar mufid suratyna bir türkmen doganymyz bir şu gurrungy kamil Qur'an-ı Kerimden we Rasulullah'ın sözünden bir nähili ýagdaýlar geçerligini Hudaý köklediginden hyzmatyňyza ýetirerin. Gow ihlas bilen gulak asyň. Enemiz Ummu Selimeden soňra Peygamberimiz kim bilen izdivaç edýär? Enemiz Zeynep radıyallahu anha bilen. Biz Zeynep'te Peygamberimizin oğlu ýaly, Peygamberin öýünde ýaşap bilen Zeyd diýen sahabaň zenanasymyş. Ine gurrun ştada. Zeyd ibn Haritha. Zeyd ibn Haritha. Bir rivayette Peygamberimizden 10 ýaş kiçi, bir rivayette 20 ýaş kiçi. Be her hal. Araplar Zeyd Muhammed'in oğlu diýenmişler. Bu kadar Peygamberin öýünde oğulluk ýanak bolup ýaşap berensiň. Ta İslam dini gelýänçe Zeyd ibn Muhammed diýenmiştikler. Aleyhissalatu vesselam. Şondan çürem şuň üstüne gurrun kän bolupdyr. Biz Zeyd oğlun wagtynda bir gurrunlar sebepli Mekke'de galýa. Enemiz Hatijaň eline düşýär. O da Peygamberimize berýär. Oğlum oğlun wagtynda Peygamberimizin eline bir mukaddime maňa aýtmaly bolýar. Peygamberimizin eline Zeyd diýen sahaba Peygamberimizin oğlu ýaly bolup ýaşap beren ki Araplar Muhammed'in oğlu diýenmiştikler aleyhissalatu vesselam. Ağalary, dädesi hakyk dogry öz dädesi Zeyd diýen oğlunyň balalarynyň ýanyna gelýärler. Oğlum Peygamberimize aýdýarlar, sen oğul ýalak saklap beren Zeydini biz öz obamyza, öz kowmynyň ýanyna alyp gitjek diýerler. Peygamberimiz dädesi we agalaryna aýdýar, şu oğluny öz erkine goýsaňyz nähilli diýe. Ya hükmen zorda bolsa alyp gitjekmi oğlumyz diýip diýe. Onu ýok, öz erkine goýarsy. Aham Zeyd yetip barýan daýaw oglanmyş. Gelipdir. Peygamberimiz çağırtır, şun tanıyan diýipdir, hawa dädem diýipdir. Mun tanıyan diýipdir, hawa agam diýipdir. Şular sen oba öz kowmyňa, öz garyndaşyň ýany alyp gitjek diýerler diýipdir. Onda Hazreti Zeyd aýdypdyr, eger öz erkime, öz ihtiýaryma goýulýan bolsa, mene gitjek däl diýipdir. Men sen ýanynda galjak ýa Rasulullah diýipdir. Aham olar aýdypdyr, hey sen nähillisin, bir öýde kullukçy bolup gezip beren ýanak bolup durmaly. Bigat meselen zahiren gözläp şahsiýetiň etekde bolmaly. Ondan öz oban garyndaşyň abrely ýere gitdi diýipdirler. Onda ýok, men şu Muhammedden aleyhissalatu vesselamdan görýän mehabbetlim, görýän güler ýüzlüm, görýän gowluklar hiç kim öz enaçasyndan görýän däldir. Men öz erkime goýsaňyz galjak diýen sahaba. Ine bir mukaddema. Amma has Araplar Muhammed'in oğlu Zeyd da diýenmişler. İkilenci odal kıssası kamil geçti. Peygamberimiz Mekke'de Taif diýen ýurda ötdi. 10 güllep şolar musulman etjek bol. Şonda da hiç kim şek etmesin dip fakat şu Zeyd alyp gitipdir. Näme dip? Öz oğlu ýanyp hiç kim bir ýaňa musafirti bar ýanlar diýmeýämis. Ogryň çäjik şol Zeyd şo Peygamberimiz bilen giden oğlu ýaly bol. Aham Taif'in adamları kovalap, daşlap, vuracak bullarını hay vurman, hay degmen, hay vurman, hay degmen deyip kelleden te innam canı yara olan Zeyd şol. Şol Zeyd enemiz Zeynep Peygamberimizden öňçäk Zeynep bilen izdivaç edýär. Kur'an gurrungy bay açyk aýdylmaly gurrun. Kur'an gurrungy açylmaly gurrun. Kur'an gurrungy aýdylmaly gurrun. Şol Zeyd Zeynep bilen izdivaç edýär. Zeynep binti Jahş, Jahş diýen adamyň gyzy Zeynep bilen. Ve asbahat hayatuhuma la tutaq. Bular asl oňuşmaýar. Şeýle oňuşak bolýar, hiç oňuşmaýar. Şeýle oňuşak bolýar, hiç bolmaýar.
وكان زيد يشتكي لرسول الله صلى الله عليه وسلم من عدم استطاعة البقاء مع زينب رضي الله عنها. وهم زيد دادثيال والترون رسول الله يعني يا رسول الله من زينب برين أصل أوردش كتب bilhem aktiftir. Men ayrışşaqşın menen niptir. Peygamberimiz de aydiyanmıştık. Yok sakla, Hudaydan gor, kavma, bir direk zattır, ayrışama var, sakla var deyip Peygamberimiz de hiçin tafsiriymiştık. Emsik aleyke zavcaka. Hud Kur'an haş aytıp duralım. Sakla var denanan, kavma var, sakla var deyip Peygamberimiz de şey diymiştik. Ay cidana var, ay oңşa var, ay sakla var. Allah Teala icazə veriyor vahiy müstülen Zeyd talak verasın diye. Zeynep diyen de anasını. Näme dip? Hikmet-i ilahi çün Zeynep talak alandan sonra ayrılışandan sonra Resulullah den anası olmalı ve bütün mümin Müslümanların eneleri olmalıymıştık. Bir Allah Teala'nın elbette hikmet ve kudret ve azamat ve heybet Allah Teala'nın ilminin isteyişine var ya. Oham Zeynep Hazreti Zeynep, Hazreti Zeyd bula ayrılışyala Hudaýyň buyrugy we Hudaýyň icazä bermegi bilen. Aham bula ayrılışdylar. Muddet geçýär. Hud Qur'an-ı Kerimde var. Felemma qada Zeydun minha wataran zawwajnakaha. Qur'an-ı Kerimde birce sahaban adı var. O da ýanky Zeyd. Felemma qada Zeydun minha wataran. Hud Kur'an-ı Kerim Sure-i Ahzab 37. ayeti. Zeydun fakat şan adı var. Başka sahaban adı yok Kur'an-ı Kerim'de. Zavvacnâkeha. Allah Teala aydiye ey Muhammed Resulullah şu Zeyd'in qawan denanası Zeynep'i men Hudaý asmanyna akt etdik nikah eydik şoten heleyin diýip aydiye. Zavvacnâ Hudaý aydiye men Hudaý sana akt ettim ha şu Zeynep'i. Hazreti Zeynep aydiyanmıştık. Başka enelerimizin yanına men iftiharım sizde yok diyenmiştik. Men nikahım asmanlı gıyıllı diyenmiştik. Hud Kur'an-ı Kerim'de var. Zavvacnâkeha. Sure-i Ahzab 37. ayada. Şu zamanın Araplarından tut teş zamanı gelýänçe. Teş mahal. Şu mahalda bir kafir adam Peygamberimizden ayıp edip kitap yazarlarını öz öýündäki gelin alıptır deyip meselen zabanem lal yöne aydan görüňlerini bir hahi wesladam bolansaň biter şehwetiniň ýedini gezip berenseň öýündäki gelin aly deyip hatta şu mahalda kitaplarda başy görürüm. Oham şu zamanna da Peygamberimiz Araplardan kän görüň gelýär. Öz ogly ýanak bolup gezip beren adamyň heleýini almak dogrymy deyip Bütün Araplan adeti şimiştik. Oğulluğu yanak bol kesbirenin zenanası öz gelini hesap bolýa ve onun menen izdivaç bolmaz diyen bir adetleri varmış. Hudaý Teala şol adet şeriatı sığmaya deyip şon döwmeden çürüm näme görüň eşitmeli bolsa koy Muhammed Habibullah tahammül etsinip Resulullah'ın özüne izdivaç etmeli diýär. Öz öýündäki gelin bilen. Näme deyip oğlu da hakykatan şon Zeyd başga biriniň oğlu. Şon Zeyd Harisa'nın oğlu. Şu zamandan tut taş zamanı gelýänçe. Peygamberin aýybyny aýdarlaryna öz öýündäki hele ýally diýipdirler. Allah Taala şoň jogabyny aýdýar. Zawwajnâkeha. Muhammed Habibullah menden haberi yok. Men Hudaý şoňa jüpledim şinniye. Oham öz oğullugynyň öz öýündäki heleýini aldy. Qawandan soňra Allah Teala 40. aya Sure-i Ahzab'da onlara yine cevap veriyor. Onlara ve her zamanı. Çünkü Kur'an-ı Kerim umumda. Kur'an-ı Kerim kudret ve hem alem cihana devamen cevap verdiren Allah Teala'nın nuri. Näme aya? A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ma kana Muhammedun aba ahadin من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين
وَكَانَ اللّٰهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا. Hud Allah Teala'nın kudret kelamışı. Allah Teala alem cihana cevap berwaydypdyr. Muhammed Habibullah ayıp etmeň buyurunu diýipdir. Ma kana Muhammedun aba ahadin min rijalikum. Muhammed aleyhissalatu vesselam sizin araňyzda gezip biren adamyň biriniň dädesi däl kim diýipdir. Ma kana Muhammedun aba ahadin min rijalikum. Zeydin de dädesi däl, başga biriniň de dädesi däl. Kiçik oğulcuğu varmış Abdullahcan, ola 1 ýaşynda aýrly. Qasımcan 2 ýaşynda aýrly. Sizin araňyzda gezip biren adamlaryň biriniň dädesi däl kim? Walakin Rasulullah ve khataman nabiyyin. Muhammed Allah Teala'nın iýberen Rasuli aleyhissalatu vesselam ve tamam peygamberlerin iň soňu muhr wasylyny üstüne dipdir. Ve kana Allahu bi kulli şeyin alima. Allah Teala'nın tamam ediyen işi Allah Teala'nın ilim ve hikmetinin eteğindedir dipdir. Peygamberimize her zamanı çelide şu ayıp üstüne bağaydılıya, ayıp divaydılıya, ayıp bercek bolup, ayıp değil yerden Huday da cevabını aydı vatiydi. Ke yaret bikunci selamet nişast, ke peygamber az khubsi düşmanlar است. Ke yaret bikunci selamet nişast, ke peygamber az khubsi düşmanlar است. Ey kim haythu bir adam, Azawi adamın dilinden rahat bolup bilirken Muhammed peygamber rahat yatmadı. Azalı adamın dilinden aleyhissalatu vesselam. Bir şu arada bir 4-5 dakikada olsa çon camiamizin derdi olup duransan, yani hakikaten dertçime halşi. Kulağasın. Näme der? Onun bunun kefini eşitip, götürmesizlik, bir sabırlık, o falani bana şey deyiptir deyip de şoň özü 10 ýyl 20 ýyllap uzaklaşyp kepleşmäni gezmeklik. Falani nähili men ýüzünden kepleýär diýip oň ýyzyndan gıybet töhmet birazyn etmeklik. Falani men ýüzünden şey deyipdir diýip ýa çyn ýa ýalan ogurlyňdy belli diýär. Goý çyn bolsun şo. Falaniň şey diýelim. Oň ýyzünden näçe güller töhmet, oň arasynda ne kadar nemimet we kepçiçilik, oň arasynda ne kadar fuzulçylyk, oň arasynda ne kadar doğun garynlaş ara kesilmek, oň arasynda ne kadar kıyamata gidişmek, nämeň üstüne? Fakat kefin üstüne. Fakat kefin üstüne. Fakat bir dilin ucundan çıkan kep. Eger bir adama aydylmalla bolsa, Resulullah aydylmardy. Şu zamanın adamsa da, şu zamanın adamsa da kafir musulman hemmek şiddet bedesen bilye Muhammed Resulullah'ın arası adamdığı, anamlı adamdığı, eminliği, sadıklığı, afifliği, tayyipliği, tahirliği, araslığı, doğurçuluğu kim bilmiyor onu. Şuna aydılıvati. Azal kebdol atılıvati her yerden. Sana ya zenanana ya içeriğine azal keb aydılayan vaktinde zenanana ait. Sen erkada mahim. Enene ait bir erkada mahim. Doğununa ait bir erkada mahim. Ve bizatta da zat değerdir di. Resulullah bagat ıza veriliptir di. Resulullah yok yerden gurrunlar aydılayanmıştık di. Gözde yerden tutup peygamberimize ıza verip diyorlar. Yerden tutup. Allah ayeti verdi. Sen şon almalı olayan. Men sana akt ettim diye vaydı oti. Üstüne ayet getirip cevap veriyor ki hadirune çelidi azabada. Hadirune çelidi azabada. Kafirle peygamberimizi yamanlayan kitaplarını okuyup bilýärmiz, okuydan görün, şu hükmen şu urun öňünden çykar. Öýnäki gelin aptyr diýip. Hadirune çeliba, o kimil öz içerimizdekiler aýtmaly, bize aýdylsyn nimeli? Näme çykşyn, näp ýörüp diýmeli? Oň üstüne bigat gıybet, töhmet, bigat narahatçylyklar. Ýöne iki däne ulaqan peýda bardyr. Çon kan adam hatta biz öz ýanymyzda mydam baş urun gelýärdim. Bize bir azal kepler aýtýarlar, biz götürür ýaly diýe aýdylýan kepler diýilýär. Ýok götürür ýalydyr. Hükmen götürür ýalydyr. Allah Taala aýbet ýa bir töhür adam. Allah Taala söýwetýär. Peygamberimiz söýwetýär. Biz näme bolupdyr götürmer ýana. Awwalana götürme qiyinne welýän bolsa, sabr etmek özü bir ulaqan ibadatdyr. Sen sabr etsen Ey Resulullah ıza verilýänmişdik. Ayal, ece, doğanım, özüm, ay Hudaý üçin sabr edýildiysen, sowap birazyn kazandyň. Yani yüzüňi
Qabryny nurletdiň, kıyamadyň nurletdiň. İkilenjisi-de hemme kişiň we hemmemiziň bilýän zadymyz. O da näme? Hemmemiziň bilýän zadymyz. Bir adam sana azal kep aýdyp tuqa, azal berip tuqa, sen şon sabr etseň bir Hudaýa ýakynlanyňak bolýandyrsın. Hemmeniz bilýänsiňiz. Emma şoňa jogabyny berseň, Hudaýa ýakynlanyňak bolýan däldirsiniz. Hey were belli jazat şin öýdi bir mucize, öýdi bir kudratçy Allah Taala tarapdan. Bir zat diýene sen ne bir zat diýsen, o da bir zat diýse sen ne bir zat diýsen, öýe baryp oturanda Hudaýa ýakynlanyňak bir sogabiş eden ýanyk ihsas edersiň may, edamarsyň. Emma ay hawada Rasulullah ıza berilýärmiş, men kim bolupdyr diýip agyr gelýärsiň, gaty diýýär. Aňyrdy berdi goýman ıza kep aýdy öti, sen ne sabr et, öýüňe bar, otaňa bar. Hükmen ihsas edersiň, bagat Hudaýa ýakynlanyňak bolup, şoň özüň näme bilen çalyşyk. Şoň özüň zat bilen çalyşyp boljak ki, hem Rasulullah'ın yaşayışından, hem Rasulullah'ın zindigi namasından mundan bir güýçlirek bir misalny aýdyp berin. Hem gurrun kamil, hem Rasulullah'ın zindigi namasy. O kulagasyň, kan dertlimiz derman bolmagy bir sebep bolmaly gurrunşy, belkim Allah Taala eserin bersin. O kulagasyň, ýöne de kulagasmaň, ýüregiňe de ýalňyş aýdylyjak, innik aýdylyjak gurrun. An Enes radıyallahu anh kuntu amshi ma'a Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve aleyhi burdun necraniyun galidul haşiyeh 10 yıllap giyceunni Resulullah hıtmat eden Hazreti Enes aytiye soğuk havalarda koltuğuna saklap suwu kızgınca edip Resulullah can dangdan evunçak selerlik vaktinde namaza kuyacak bolna koltuğundan künnüğü çıkarıp yılca su etip berýän sahaba. Ey Enes, biz sunama yılcada da ot yok dipdir. Ya Resulullah öten akşamda meherşini koltuğumda saklap berşim, sana yılcak su bolsun diýdim diyen sahaba. Şol hıtmat eden sahaba ay diýär, bir gün Peygamberimiz bilen bilece ýürüp barýardım. Peygamberimiziň de bir galyň haşiyesi kenary galyň geyim geyipdi. Elbet soğuk havadır, kenarı kalın, geyim geyipdi. Necran diyen yurdun geyimlerinden, Necran diyen yurdun abalarından, köynöklerinden. فَأَدْرَكَهُ sallallahu aleyhi ve sellem اَعْرَابِيٌّ فَجَبَذَهُ بِرِدَائِهِ جَبْذَةً شَد۪يدَةً. Ol mal üstünne bolýan, koyun üstünne bolýan bir çarwa adam, öz yoldaşlarının ýerinden gelen ýal edip, Peygamberimiziň bir kapdalynyň ya arkasından gelip, şol mübarek geyiminden bilebilli bilen çekdi silkip dipdir. Hatta nazartu ila safhati atiqi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem qad asteret. Hatta Peygamberimiziň mübarek boynuny gördüm, gyzaryp galyşy dipdir. Çekip saklapdyr. O çarwa näme dipdir aňyrdan gelen? Ya Muhammed, murni min malillahi'llezî indeka. Ey Muhammed dipdir. Ey Resulullah da diýmändir. Bi edep, bi ferhang, bi ahlak bir adammış, musulman bolmagy bile. Sen ýaňda pul kan ýal bolýa, berşe pullardan maňa diýipdir. Mal gerek maňa diýipdir. Saklap çekip beripdir. Şiwurrun bir senetli wurrun, sahih hadis. Peygamberimiz şoňa näme etdi kamynda? Nagat zaye, nagat adam awry bilen oýnajak bir pikretden görün hyýabanyna, şuhydan bir dosyň da şeýse, hey näzir adam sen dip öýle bir kıyamatlyk bolunjak görürüňşi. Gelip şol bilebillik bilen çekip saklap, bol maňa pul berdir, Beytul Maldan pul berdir diýipdir ýanky adam. Peygamberimiz näme etdi kamşyňa? Feltefete ileyhi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem thumma zahika. Thumma amara lahu bi ata. Hadisun sahih. İdini waqıp gülüpdir Peygamberimiz. Yıljarıpdır. Palani dipdir, şuna bir miqdar Beytul Maldan mal verin dipdir. Bir gülkü bilen hemme wurrun tamam etipdir, yatırıpdır. Öýne bartda agdamandyr. Sahabalaryň oturşygynyň arasynda gurrunga salmandyr. Soňralarda da men gurrun etdirmändir. Tamam kitaplarda Peygamber Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın pispelçilik gurrungynyň içinde sekte dogulja goýulapdyr bu gurrun. Näçe wagtda çeli öýdi gurrun bolmaly zatçy.
Bir biyede adam bir yerden geldi, falan mollu deyip peygamberimizi öyüne barıp gurrun edam aldatçı. Enelerimizin yanında dağlamanlarsın, özden analarının arasında da var. Näme deyip, biz atlan pikirini ve biz atlan bernamasını değerler Resulullah can. Kefin idinne olup, o sahabalarına terbiyet veriptir, kefin idinne yaşamal etmeli değer etiptir. Şuurun, sonram hiç meclislerde oturuşuk, akşam o günlük oturuşuklarda ağzılmellerden şu karşına kalmalı etiptir da, bir gülkü bilen tamam etiptir. Bizire bolmağa qiyindir. Bizire yaşamağa qiyindir. Yani hiwulman yaşayışımızda Resulullah'ın yaşayışını yadımıza salmalı bolur takim. Peygamberimize şizire gurrunlar geçiptir. Ay men sen näme bolupdyr takim diýmeli bolur takim. Resulullah'ın yaşayışı bir pikretden görün, öz öýümizde hökmenini başa düşýär, hemmemizin başynda ba. Ay diýene bu zaman asen bir dert men bu gurrun üstünde kandırma, haqqy başmaha. Dogan kinel näme kepden çürip. Hemsaye kepten çürip. İlgun kepten çürip. Fakat dillen çüreyim da. Resulullah meker azap berilmendir. Yine mehabbet bilen hemmen gül. Ebu Leheb madam kellehini kumun yamıştık peygamberimiz. Madam güller yüzülen savu yamıştık peygamberimiz. Az gurrunlar del kişila, oğlan gurrunlar del kişila. Eger şu vaqtda bir jigidek imtihan içinde bolsa, den anaňa, içeriňe, en ataňa doganyňa aýsan. Ay palancan Resulullah kışıgadır azap berilýärmişdik Muhammed Peygamber aleyhisselam bizden näme bolupdyr diýsen, bay öýüňe rahmat ýagar. Bay sana sabır ýagar, bay bereket ýagar. Ýagmazmy? Elbette ýagar. Elbette ýagar Resulullah'ın gurrundan şomuga bir agza. Peygamberimiziň adyny tutdy, salawat oky, bizde kim bolupdyr diýip, gör Hudaýdan näjilesen galbyňa içeriňe öýüňe näjil nurlar ýagýar. Onu agdalana bu kulli yaşayışlar bir forum bolupdyr. Biz atlan gurrundan çykylmaly etipdir. Ondan soň bir kefiňsini 10 ýyl kepleşmelerden, 5 ýyl kepleşmelerden, aslen şoň özü bir zindagide iş bolup galypdyr. Özü bir gurrun bolup galypdyr. Edmeýliň mu'min musulman dogalla. Peygamberimiziň yaşayışynda ýok zatçy. Peygamberimiz kan gaýtaran zady. Resulullah mübarek yaşayışynyň ýylyny alyp gideýin. Hulasa Peygamberimiz enemiz Zeynep bilen izdivaç etipdir. Allah'ın buyruğu bilen asmandan nikahlar gıyılıptır. Onda da Peygamberimize azap verilipdir. Hop sen men näme bolupdyr? Koy aydan aydarda dik koy amaldyr. İmanın artar, yüzüňiň nuru artar, sogabyň artar. Kıyamadyň we kabryň we dünýä nurly bolar. Imma 6-njy ýylda, yani mübarek Peygamberimiziň ýaşy 59-njy geçdiğinde. Seriyetul Habat. Peygamberimiz 300 sahabasyny bir ýaňa iyi berýär we gen gurrunlar bolýar gowgulagas. فقد بعث النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم أبا عبيدة بن الجراح رضي الله عنه في 300 راكب قبل الساحل. 300 sahabasy bilen bilen emiri we başyna Hazreti Abu Ubeyda netýär. Cennet bilen buşdanan 10 sahabaň biri. Şolaň 300-siniň üstüne baş edip emir edip, şulary ol derýa kenardan aňyrdan Qurayşyň bir kerwany gelýär diýip habar bolupdyr. Şolaň öwünden çykyp habar almaly. Hewre mamuriýetli agyr iş boýlaryny beripdir. Habar alyp geleweriň diýip Peygamberimiz bilen iý beripdir. Hazreti Abu Ubeyda 46 ýaşyndamışdyk şonda. Ol Uhud urşunna Peygamberimiziň mübarek dulugyna 2 däne demir girenine diş bilen çekip dişlerini gaçyran sahaba haşa. Be her hal bular gidýärler. Ve indema kanu fi't-tariq faniyazadu. Bu kynçylyklaryny gör bilen. Bir ýaňa bararlaryna emirleri, başları, içindeki adamlar ihsas etdiye, iyi biçkileri tökünüp barıya. İyi de vurulacak diysele de yol kan hadir. Hadir hiç de haber de alıp bilmediler. Peygamberimizin buyruğunu da yerine yetirip bilmediler. فَأَمَرَ الْأَمِيرَ أَبُو عُبَيْدَةَ بِأَزْوَادِ الْجَيْشِ. Hazreti Abu Ubeyde hemmelerini aydıptır. Näme iyi biçki olsa bir ýaňa da goýun diýipdir. Üýşüriň diýipdir. Üýşüripdirler. Aham günne her gaýsyna 2-3 hurma berip indemelek şu bolmaly diýipdir. Suwlar kan ýer ýalatlar ýok. Birime öwrek gidipdirler, hurma tökünüp barýar. Aham
Hatta kana akhiran nasibul wahid minhum tamratan wahida. Bireme öwrap gene gidipdirle, bir kuun geçipdir. Inni demelek her gaysemiz güne birce hurma yemer dipdir. Şu ürünü Hazreti Cabir şu üçüydün birimiştik sonralarda tarif edenni eşitipdir olan biri aydıptır. Kayfa kuntum tasnaun? Bir hurma ip su içmeli nahilli olmalı şu diptir. Hazreti Cabir aydıptır. Biz 300 neferin içindedik. Kunna namussuha kama yamussus sabiyyu thumma nashrabu alayha min al-ma'i fatakfina yawmana ila al-layl. Onu şu şokolat çüçük soğrayan yani oğlancık soğrayan yani şon iman çeynemen soğurup üstünden su içip soğurup üstünden su şon çeynemen soğurup tüküdürdük. Oy bir de qaza olsup akşama silide şon men oňartyk dipdir. Mâzâ tuğni ankum temra? Oturup eşitip duran aydıptır. Bir hurma nädir adam enerji bolsun dipdir. Nädir kudret bolsun? Öwlerinden kervan çıktı da jeň bolmaly ha. Onna ol sahaba üçüydün biri Hazreti Cabir aydıptır. Laqad wajadna athara faqdiha hina faniyat. Hay dipdir. Bir hurman güýjüni bu kulli hurmala tamam bolan ne billik on güýjü bardygyny dipdir. Oham bir hatta vartdırla, neferi bir hurma da galmandır. Şonne belli bollu bir hurman güýjü bardygy dipdir. Waltarral jeyş ila akli waraqish shajar. Şotada dağda we çölle bitip duran bağlaň tayagymyz bilen qaqyp yaprak qaçyryp öledip yaprak emeli bolduk dipdir. Kunna nadrabu bi'asiyina al-khabat thumma nabulluhu bil-ma' fana'kuluhu. Bu kulli bir däniýän hurmamyz da tamam bolly. Oham yaprak qaçyryp şonu öllep şonu ýerdik. Duluklamyz, dodoklamyz, agzlamyz yara bolly şonu ýipdi. Başga zat ýokda. Bir 4-5 daqiqa şun üstünde durayli. Ey mümin musulman doğalla. Hususan jawan dostlar. Eşler yadamyamaşy zahmetlerinden. Yaňja täze jenge ahzab tökünne ha. Eşlerin içinde bir nefer baş bolarlyk edenek öwürleyliň da diýen hak. Eşlerde näzir kudret barmyşdyk. Nähili niru barmyşdyk şularyň ýüreklerine. Ay Hudaý Taala özüň öldürüň diýipdirmi? Açlyk bilen adam özüni öldürse bolmar ahim. Hudaý da şunu söýýär, nädir ahim diýip özüni ağırlaşdyryp öwürleyliň da bir nefer diýen hak şu 300 neferin içinde. Ya meselen emirlerinin başlarının yanına varıp sen näme hesabyň çekmeýän kärraklat ýygyna adam Allah sen emir goýulmadymy şizrada diýip bir däne hurrun aýtmandyrylar. Tamam maslahatlary öwgitmelen, tamam maslahatlary Resulullah'ın ýanyna boş gaýtmalardan, bir habar gaýtmalardan, bir iş bitirilmesele utanylajak ýany Resulullah ýoksa utandyrarmy şolary. Belli ki utandyrmajagy tamam bolupdyr da iyi biçkileri. Heçler nähili gaýrat tapýalakam. Şular nähili ýardam ýakam. İyi biçkiler tamam bolupdy ha. İçinde öwürleýän adam da ýok. Bir de üstüne erti näme bolmaly inni, bir gün näme bolmaly. Ay gaýrat edin erti Medinä'ye ýetişer. Gaýrat edin bir güne falan owa ýetişekdir. O da näme boljak belli de. Onu da hiç gaýdy diýilenek, hiç gaýdy şikaýet edenek, hiç gaýdy öwürleýän. Hemmesi Resulullah jan bular bir terbiyet beripdir. Ey musulmanlar. Resulullah jan bular terbiyet beripdir. Bir kalp, bir yürek bolup dine hyzmat etmelen diýipdir da. Fakat şoňa terbiyet beripdir. Hak terbiyetini beripdir da. Bular dua diýenmişdikler. Goşuň dogaňyza. Peygamberimiz daimen köplerçe riwayetlerde var. 5 wagt namazdan soňra dua diýenmişdik Peygamberimiz. Näme diýenmişdik? Allahumma inni a'udu bika minal ajzi wal kasal. Hudaýa men ýalty bolmaýyn diýenmişdik. A'udu bika minal ajzi wal kasal. Hudaýa men ýalty bolmaýyn diýenmiş. Ey musulmanlar, şular adamlar tahajjud okuyan adamlar ha. Şular adamlar gece Kur'an okuyan adamlar ha. Şular adamlar jeň bolsa oğlanşymyz yetim boýup denanamyz dul goýar diýip barýan adamlar ha. Şular adamlar tamam malyny Hudaý ýoluna sarf eden adamlar ha. Ay bolardy biziň eden ibadatymyz känme diýip biz atyr asl dillerini aglan aklar. Bu mahal şu camiye ilunumuzun içinde häzir bir musulmany 5 wagt namaz okuýsany diýip şoňa öldürür ulkan kaýgy bolmaly. Ey mümin musulman, näzire bol ýaşurryň?
Her 5 vakit namazını öyle bir görürüm. 5 vakit namazını öyle görürüm. ای توهی از ذوق و شوق و سوز و درد می ندانی اسر ما با ما چه کرد اسر ما را ز ما بیگانه کرد از جمال مصطفی بیگانه کرد ای توهی از ذوق و شوق و سوز و درد می ندانی اسر ما با ما چه کرد dünya bizi ne etti biliyorsunuz mu اسر ما را ز ما بیگانه کرد az cemale Mustafa bigane kert. Dünya bizi özümüzden de yitirdi, peygamberimizden de yitirdi. Hani bir mert bolup ihlas etip duran, yüreği yanıp duran, iyiliğini kaygıtıp duran, Huda için, ağzı birlik için doğullumun elinden tutayın deyip bir dertli yürek bolmalı değil mi mümin Müslümanların için ne? Bilin kaygıtıp durup, bilin zahmetlerini özü, hazır bir nefer, bir mümin Müslüman savadı da var, okuyup da biliyor, hazır gelsen Kur'an-ı Kerim yüzünden okuyup şunu ödü bir gururun olmalı. Bunlar dua diyenmiştik. Allahümme inni a'udu bika minel aczi vel kesel. Hudaya biz yaltı bulmayın diyenmiştik. Gururunlarının içinde varmıştık. Dualarının içinde varmıştık. Peygamberimizin duası yankı. Allahümme inni a'udu bika minel cubni vel bukhli. Hudaya bakhil bulmayın. Hudaya korkuk bulmayın diyenmiş. Allahümme inni a'udu bika minel kasveti vel gaflet. Hudaya yüreğim katı bulmasın ben. Hudaya senin gafil bulmayın deyip Hudaydan dileyenmiştik. Resulullah'ın duası, o da sahabaları, o da terbiyet veren adamları da. Hemmelerin bir terbiyet veriptir, fakat dine hizmet etmeliler. Eğer hele hamana oturmalı, 5 vakit namazımız okuyacağız, boliyad adip, şuna gövüllük vermeli. Fakat şuna gövüllük verip oturmalı. Hani dinen süreyim hizmet ne olmalı ham? Dinine bir uşaması ne olmalı ham? Ya bu adamlar 5 vakit okuyor, teheccüd okuyor, gece turup namaz okuyor, arada tutuyorlar, nefil aradalardayken biz namaz okuyorsak, biz ibadet ediyorsak, teşvisaniyorsak, diyen aklar neme horlukları çekip atıyorlar. Hurmanı sorup, ahirde neme istiyorlar, yaprağı imana dürttürler. Biherhal, geleyli Resulullah'ın yaşayışına, öyle gayret edelim dinimizden süreyim. Cavan dost, gayret edelim. İhlas edelim. Azıcık gayret bilen kendi ötüşürsün. Bilen gayretlerini özde. Şicre horluk çekip duqala, Hazreti Qaysyan 24, 25 ondan yukarı değil. Çon dədesinin 40 yaşa yetmedik adam. Qaysyan cavan sahaba gayretini deyiptir, şeydir Resulullah'ın sahabeler horlanıp duruşuna. Yani 300 neferin içinde. Bir anrik berik yortu verttir. Dədesi bir sahiya adammıştı, kakısta sahiya adammıştı. Olovadan olova varıp, hurma verecek, hurma alacak adam yok may deyiptir. Medine'de men bir dədem ma hurmasken, baksasken, bana diye verseniz deyip, gayretini deyiptir. Ohan bir ay deyiptir, sen tanıyamak, tanıysam bererdim deyiptir. Yankı sahabaga Hazreti Qays ibn Sa'd radıyallahu anh. Kim bolyan? Men Qays ibn Sa'd da deyiptir. Medine'de Sa'd diye adam mahruftur deyiptir. Gariplere kömek etyen, ağız doyurayan, yalangaz doğanayan mahruf ad. O Sa'd'ın oğlum sen deyiptir. Beter gav tanıyan deyiptir. Bolya deyiptir. Palanca kilo sen bana hurma ver deyiptir. Medine'de 1 aydan, 2 aydan, 3 aydan. Ben sana da 9 tane diye vereyim deyiptir. 9 diyene al Qays'tir. Barakallah Hazreti Qays. Berekallah. Her gününü 3 diyen öldürüp sahabalarının arasında bir qavluq bolupdur. 9 diye tamam olandan sonra sümme nehahu Abu Ubeyde ba'de zalik. Yine de şicrek mamala, neske mamala edip alacak bolupdur. Emirleri Hazreti Abu Ubeyde inna almallal deyiptir, bollu deyiptir. Kan ağram düşüp bariya sana deyiptir. Açlığı tahammülü ders deyiptir. Emma izinden bir olaqan keramet bolupdur. فبينما هم كذلك من الجوع والجهد الشديد إذ زفر البحر زفرة أخرج الله تعالى فيها حوتا ضخما. Deryan kenarından şeydip yine de açlık bilen bariya qalar. Deryan bir anrik berik bolup Allah Taala bir uluqan balık 100 metre 150 metre dağı bolmaly. Uluqan bir nehenk balığın biri derya kenarından deryan balığı. Hazreti Cabir aydiya فرفع لنا على الساحل كهيئة الكثيب الضخم فأتيناه فأقمنا عليه شهرا.
Hazreti Cabir aydiye, bir ulukon defe yanık bolup, dağı yanık bolup, deryan kaptanına kenarda bir balığın bir oklanını, keramet bolupdur. Allah Teala bir balık iyi verdi. Şu balığın başına bir aylap bir iyi biçki olli, etin kaklap alıverdik, duudulap deyipdir. Hazreti Cabir aydiye, لقد رأيتنا نغترف من وقب عينيه بالقلال الدهنة وهم 13. Şol ulukan balığın gözünün üstüne 13 nefer olup minerdik ve ulukan küydüler bilen, ulukan kaplamalar bilen gözünün yağını almana durduk diye. Beter ulukan balıkmıştık da. وَنَقْتَعُ مِنْهُ الْفَدَرَ كَالثَّوْرِ Her etinden kesip alamızda bir öküdün eti yanık, ulukan sığırın eti yanık, şol balıktan et kesip alardık ve kakmac edip pişirip de yerdik diye. وأخذ أبو عبيدة رضي الله عنه ضلعا من أضلاعه فأقامها فنظر إلى أطول رجل في الجيش وأطول جمل فحمل عليه فمر من تحتها. صحيح البخاري ده بقول لها شيء. صحيح حديث. أهم Hazreti Ebu Ubeyde bir tarihi zat bolsun deyip näçe sahabeler aytypdyr. Üstüne çykdan şoň gafyrga sünkünden birini bärik geçirin yere oklan gipdir. Çaf. Gafyrga sünkün birini çafıp yere düşüripdirle, onun 5 nefer bolup yere oklatdyrlar. Aham Hazreti Ebu Ubeyde şoň tikin dipdir. 2 aptalny yere çümdirip goýmaly dipdir. Aham iň ulukan diye we uzun moýly adam üstüne mindirdi. Yükü bilen bile şol gafyrga sünkün eteginden gaýgysyz geçdi, kellesi degmedi diye şeýle ulukan barmışdyk da. Ve tezawwadna min lahmihi ve şa'iqa ve raja'na al-Madinatal Munawwara. Aham kan etini duuzlap güneserip işlenmeziyana kakmac edip Medine-i Munawwara öwrüllik bir ayda şoň ýanyna galyp hey garlaryny doýurup ýene de şu ýol bilen bolup mamuriýetleri wezifeleri bilen bolýanmışdyklar. Şol Qurayşyň kerwenini tapjak bolup tapylmanlarda gaýdypdyrlar bir ay soňra. Felemma qadimna al-Madinatal Munawwarata. Medine-i Munawwara geldik Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna. فقال صلى الله عليه وسلم ما حبسكم كان يغلنن الذبتر نعم كان يغلنن الذبتر أهم أولر أيدبتر كنا نتبع عيرات قريش فذكرنا من أمر الدابة şeyle ağaçlıkları geçirdik, şeyle horlukları geçirdik, şeyle susuzlukları geçirdik. Allah Teala bir de anbar diyen ulukan bir balık deryan kenarına zıngdı ve biz de şon ip bir aylap şu taada durup karnımız doyurup şu tadıken anrik bärik gittik dipdir. Oham Peygamberimiz aýdypdyr, rizqun ahrajahullahu taala lakum. Hakikaten keramet bol Allah size çıkaran ırz kılmıştık olupdyr. Fehel ma'akum min lahmihi şey'un fetut'imuna hadithun sahih. Şol keramet edip Allah Taala size iyi veren balığın etinden yok mu dipdir. Bana da iyi verin sondan men de teberrik dağıtıp kalıcak dipdir. Aham sahabalar biz Peygamberimize de iyi verdik ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem şun halallığını sabit etmeden süreyim ve hem de bir keramet bololluğu ve hem de dünya boyunca Allah Teala özünün serbazları din için, Huda için, dinin izzeti için hiçbir başka bir fırqa, guruh, bir zat bolmany. Fakat Allah Teala'nın muhabbeti için zahmet çekýän özünün bendilerine birin kerametler sabit bolsun deyip Peygamberimiz de şol etten mübarek etten özü iyidi diýip diye. Ulamalar aydiye, eger sen dine hizmet etsen, aýgun sana hizmet eder, yel sana hizmet eder, bağ sana hizmet eder, yer sana hizmet eder, asman sana hizmet eder. İn tansurullaha yansurkum. Siz dine hizmet etseniz, hemme zat sizin daşınızdan aylan size hizmet eder deyipdir. Hudaý Taala iman abreden ayırmasın inşallah. Hudaý Taala vatan emniyetlik, agzybirlik, bereketten ayırmasın inşallah. Mescid medreselerimiz ýörüp duranmasyn janatta. Allah Teala merizlerimize şefa versin. Musafirette, hizmette, qurbatta, tamam müşkilli de olla. Allah Teala yar ol asan etsin inşallah. Bir alham 3 kul huvallah Suriye Felak ve Nas hoş okuyup inşallah ötürlüğün ruhunu hoş edip iyiliğin vatanımıza dua ederiz inşallah okuyuverim. İzzet yamma yasifun ve selamlar. Hatmi Kur'anlar vadiptir. Hüseyin Can Ahun muezzin ilahi amin. Marizimiz vadiptir. Müşkilli doğullu ve ihlas bilen dua et. Bizi ihlas bilen amin niyeyle kabullur inşallah. Allah Teala'dan qat umid kendir. Boş koymar inşallah. Amin ya ilahel alamin. Parahatçılık, emniyet, ağzı birlik, din dünyamız avatlık,
içerlerde mehabbet. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya Allah. Amin ya Mucib. Amin ya Rahman. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah.